Yaşıl obaňyzda 3 tane zat geň gördüm. Nämedir o geň gören zatlaňyz? Getir oğlum. Sağ ol oğlum. Näme üçin metçiliňiz obaň taşynda? Mescide sırkol sormaga, hemem iki näsady yaraşdyrmaga ýüren ýoluň ömrüň hasabyna girmeýär. Näme üçin gonumçuluňyz oba bolay? Baylanmadan, zahillanmadan ýüregi tüýlemezlik üçin. Näme üçin mi işikliňiz ergenekdir? Oğlunlamyň ýaşlygyna garamazdan sähel ýalňyşyňam deňinden geçemizok.